Ayallar barada kemsitmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakynda konvensiýa. Bu adam hukugy babatyna halkara şertnama bolup, onun esasy ünsi dünýädäki hemme aýallaryň hukuklaryna we meselelerine bagşlanýar. Bu resmi namyda 3 tane esasy ýörelge bar. Düýpli deňlik, hukuklary kemsitmezlik we döwlet borçnamalary. Bu video düýpli deňlik barada bolar. Deňsizlige getirýän bir näçe sebäpler bar. Mysal üçin adam doglandan artykma şertleri eýe bolýar. Ýa-da gender stereotiplary aýal bilen erkegiň arasyndaky tapawudy kän ýaly görkezýär. Şonuň esasynda hem aýallar goşak we goraga mätäş diýip hasaplanýar. Emma erkekler we aýallar deň aýratylyklara eýedirler. Ýeketek tapawut olaryň reproduktiw başarnyklardyr. Erkekler we aýallar dürli bolsalar hem gurrunsyz deňdir. Erkekleriň we aýallaryň arasyndaky deňsizlik erkeklere lider hökmünde seredýän köne däpdesurlaryň hasabyna hem güýçlenýär. Käbir adamlar erkekleriň ykdysady serişdeler babatynda has köp hukuklara eýe bolmalyklaryny ýaýarlar. Sebäbi maşgalalaryň eklenji erkegiň jogapkärçiligine diýip hasaplanýar. Ýöne bu pikir hakykaty görkezmeýär. Şu gün aýallaryň aglabasy nikada durmaýarlar. Olar nikasyny bozan, dul ýa-da başga bir sebäp bilen aýra düşen ýa-da käbir ýagdaýlar boýunça öz maşgalasyny ekleýän ýeketek adam bolup durýarlar. Aýallar üçin deňlik 3 usulla öwrenilip bilinýär: formal, goraýjy we düzedici. Formal çemeleşmede erkek bilen aýalyň arasyndaky tapawut erkege görä düzülýär we aýallaryň aýratyny zerurlyklary äsgerilmeýär. Mysal üçin bir zawod erkekleri we aýallary gijek çalşykda işlemäge ruhsat berdiler. Emma zawodyň ışyklandyrylşy gowy işlemese, bu aýallar üçin howp döredýär. Bu hem olaryň gijek çalşykda işlemegine böwet bolýar. Gorak çemeleşmede aýallar öz mümkinçiliklerini ýitirýärler. Sebäbi olara goşak garalýar we käbir işler gadagan edilýär. Ozalky mysalla fabrikada aýallary howpdan gorumak üçin olara gijek çalşykda işlemek gadagan edilip bilinär. Ýöne bu esasy meseleni çözmeýär we aýallary goşmaça girdejiden mahrum edýär. Düzediş çemeleşmede erkeklere we aýallara deň derejede peýda getirýän şertleri döretmäge üns berilýär. Mysal üçin gijek çalşyklarda howpsuz şertlerde işlemek üçin fabrikada köprek ışyklandyrýan serişdeleri gurnamak mümkin. Bu düzediş çemeleşme erkekler we aýallaryň arasyndaky deňligi tasdiklap, düýpli deňligi getirýär. Bu hem jemgyýetde aýallar üçin oňaýly şertler döretmäge itergi berýär. Şeýlelik bilen düýpli deňlik aýallaryň deň mümkinçilikleri eýe bolmaklaryny üpjün edýär.